Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Toyota Corolla Cross dostlar ýyly 2025 motory ikilik bahasam 17 müň dollar diýýär dostlar şunuň kemi birä fara üýtgedilen diýýär odam görýäňiz farany birem reňki garadan aga geçen eý reňkinem görýäňiz ine reňk bilemok näme problema tapýaňyz reňkden I laboý üýtgedilen, laboýam görýäňiz nähili ýagdaýda, gowy ýagdaýda dur. Ine, size Corolla Cross dostlar. Süňki abat. Entäk nemesi win kodunam goýup geçerin salonyny görkezeýin. Ine. Salony görýäňiz ine. Gowja salony bar. Probegem 9529 milde dostlar. I bärdenem win koduny goýaýyn ine. Win koduny görýäňiz. Ine. Corolla Cross dostlar. Gowuja Corolla Cross. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Muň ýaly Corolla Cross dostlar. Dogry gelermi, gelmezmi bilmedim. 17 müň dollara diýe galanynam görýäňiz dostlar ine. Gowuja Corolla Cross. Nu men diýjek bolýanym süňki abat. Degimi onça munça däl, winkodladam görersiňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim.